186-njy rese sorag-jogap bölümimizden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu gijeki sorag-jogabymyzyň awalky soragy ki bi TikTok tarapdan musulman dogan biri edipdi. Sorag şi, bir näçe musulman doganlarymyz birlik işlemäne gidipdirler. Onsoň otap baryp işläjek bolupdyrlar, işe giripdirler, namaz okyjak bolanlarynda ýaňky şo taýdaky başlyk kim-de bolsa, Siz namaz okyp ýörmäň, günäsi meň boýnuma diýipdir diýýär. Şuň açyklamasyny size. Dykgat ediň musulman doganlarym bolsa. Kyýamat güni her kim öz ýüküni özi götermeli. Ine kim Kuran meň öňümde, Sure En'amda 164-nji aýatynda, Sure Esrada 115-nji aýatynda, Sure Fatyrda 18-nji aýatynda Allah Taala bir kefi Kuranda näçe ýerde aýdypdyr. O kep näme? Ve la teziru vaziretu vizre uhra. Hiç kim hiç kim günäsini götermez diýýär. Her kim öz günäsi öz boýnuna, öz sogaby-da öz boýnuna. Onam haýsy bir adam saňa garşy çykypdyr, sen bir dogry iş etjek bolup dursuň. Dogry iş etjek bolanda saňa garşy çykyp sen muny edip ýörme, günäsi meň boýnuma diýmekligi, oň şo aýtmaklygy bir ulakam bir günäkärçilik. Indi bitin dogruja bilip durup etse, Hudaý saklasyn, bilmän durup etse, her bir ýagdaýda-da Kuranyň aýatyny inkar edip duran adam. Ol ýalak bir bolar-bolmaz gürrüňe ebet gulak asmaly däl ýöne. O gürrüň gaty ýalňyş gürrüň. Ozam şun ýalak bir ters duýguda gezip ýören adamla her wagt her zamanda-da bolupdyrlar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem wagtynda-da şoňa meňzeş adamlar bolupdyrlar ki, hawa şeýle-şeýle, biz biziň aýtýanymyza görüň, biziň aýtýanymyzy ediň, biz siziň biziň yzymyza düşseňiz, biz siziň günäňizi göterjek diýen adamlar bolupdyrlar. Wa galellezine keferu, kafirler näme diýipdirler, näme diýip aýtdylar diýýär, şeýle-şeýle, geliň, eger biziň yzymyza düşseňiz, hawa, biz näme etjek, wal nahmil hataýakum, Biz siziň günäňizi özümiz göterýäs, biziň yzymyza düşüberiň diýipdirler. Allatagala näme diýýär? Wa ma hum bihamilina min hataýahum min şeý. Olar ilki sen günäni etjek bolsaň ediber, kafir boljak bolsaň boluber, haýsy bir dine ters boljak bolsaň boluber, men günäsini men göterýän diýip aýtýar. Allatagala näme diýýär? Wa ma hum bihamilina min hataýahum min şeý. Olaň bu aýtýan kebiki Siz ediberiň men günämi botarjak götereris diýýän gürrüňi bu bir küllen ýalan gürrüň we innehum lekazibun ýalan alýarlar şular diýip. Onsoň şu taýdan beýle bir duýgy düýptirşegi bilen küllen ýalňyş gürrüň olakan bir günäkärçilik ýaly. Başga bir soragyň barmy musulman doganym? Ýok ahun aga sag boluň taňryýalkasyn. Hop bolýar onda. Sen özüň häkiden çykaga, efirden çykaga. Iner eken. Men özüm guraýyn. Iner eken. Boldy. Iner eken. Hop. Aşyjan bolsa getireýli. Aşyjan gelipdi okyp bermeden süri. Iner ekenem. Merdan sen de gelipdirsiň. Oňa döneýin. Bir göreýli. Tiktokdan eger gelip okyp berseler soraglary beter gowy boljak. Hop. Aşyzanyň gelmesi wagt aldy. Men bu başga bir edilen soraglar bar. Şolara jogap bereyim bir näçe sanygyna. Ýene bir soragyň biri şi. Ki Sünnet-i Resulullah sallallahu aleýhi we sellemde iki seždäň arasynda etmeli doga bar. Şony haçan etmeli diýip soraýarlar-da. Iki seždäň arasynda diýende, diýlende belli gürrüň-de. Hamana sen seždä gitýärsiň, oň ýamaşa şeýle oturýarsyň, şu oturaňda şo tada Pygambermizden iki form doga sabyt, şu oturan ýerinde okymaly. Rabbigfirli wagfirli bir doga. Ikisiniň-de manasy näme? Ýa Alla meni bagyşla diýip aýtdyň. Rabbigfirli ýa Alla meni bagyşla, wagfirli ýene newläp meni bagyşla diýýärsiň. Bir uzagrak dogasy-da bar, Rabbigfirli warhamni waafini warfa'ni wajburni warzukni. Şu suratynda gelir. Onam ýöne Hanefi mezhep boýunça şony sünnet namazlarda, goşa suratynda nefil namazlarda. O tähejjüt namaz şularyň hemmesinde sünnet namazlarda okysaň şuny beter gawy görüpdirler. Farz namazda okymasaň gawy. Bir adam okysa näme? Okysa-da namaz dogry. Ýöne Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz sünnetine mutabyk Hanefi mezhep boýunça şony şol nefil namazlarda sünnet namazlarda şoňa buýrulypdyr ýaly. TikTokymyzdan bir hem bir habar alaýyn, hi bir Nähili doňýarmy doňanak bir ýazyň etek doňmaýan bolsa aýdyň ki men inşallah gürrüňi öe otureýin. Doňýan bolsa aýdyň ki çykaýyn ýamaşadan geleýin bolmasa. Hop. Bagşylan bu bir daşyndan hak etýänim bar, onim-de harap bolguly. Ba'd az namazy sob. Hande namaz hay diger, jaiz est ýa ne? Ta tulugy horşid diýipdir. Kitada musulman doganymyzyň bir soragy şi. Hawa. Daň atandan soňram ta gün dogýança haýsy namaz okysaň bolýar? Daň atandan soňram ta gün dogýança diňe üç namaz dogry. Diňe üç namaz okysaň bolýar. Galan namaz dogry däl. Üç namaz näme? Ertir namaz iki rekat sünneti. Ertir namaz iki rekat parzy, bir-de kaza namazy. Daň atandan soňram ta Gün dogýança başga nefil namaz okymak dogry däl. Fakat diňe şi üç namaz okymak dogry. Mundan näme düşünmeli bolsa şuny düşünmeli-de, hamana men daň erte namaza turupdyryn, iki rekat sünnetimi okypdyryn, gitýän metjide, metjide baramda tahiýetül mesjid okymak dogry däl ýagny. Şu gepden mana şuda. Tahiýetül mesjid okymaklyk dogry däl diýýär. Belki ony başgaky namazlarda okysaň, oň aýratyn bir ezahy gürrüň bar. Ýöne şo tada daň atandan soram ta Gün dogýança ertir iki rekat sünnetini okaýaň, ertir namazyň, iki rekat parzyny okaýaň, birde näme etýäň? Kaza namazyňy okaýaň. Başga namaz o tada dogry däl diýýär. Men TikTokdan bir çykaýyn, bolmandygymy näme? Bir çykaýyn şundan. Täzeden bir gireýin şuňa. Ýa Allahym kabul et sen. Bir göreýin hemme zat jaýyndamy? VPN-ler işläp dur. Şu bir ýamaşadym bir ýol salaýyn. Hop. Gel göräýli. Näde çenem. Laýymyza getirip bersinler. Sada musulman dogan biri sorapdyr, nirden sorag edip başarýar? Şu etekde ýazmalylar şony. Şu etek ýazmaly, hawa. Ýoly şo. Şu etek sorag etseň ýazyň inşallah taala. Men inşallah başardymdan jogap bereyim. Ha. Bunda şeýtdik, bunda şeýtdik. Nädekelim ýa Rabbi Allah, dowam bereweri. TikTok ýamaşşadan ugratdym. Belkem Allah ganymat ýörýärsin diýen. Hop. Tadan belli bir sorag barmy? Görünip duran başga sorag ýok. Hop. Bir sorag jogap bereýin. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Bu elbetde daşary ýurduň soraglaryda. Islenýär ki şu forum laýwlarda zatlarda ahun aga açyklap berseňiz biziň şony soram wideo edip biz kesip alýas. Hoşda suratynda başga bir musulman doganlarymyz bar eşitdirmeli adamlarymyz bolýar ýerlerimiz bolýar diýýär. Sorag şy ähli sünnetde dört däne asyl bar höküm çykarmaklyga. Kuran, hadys, Ijma, kyýas. Sorag şu diýdi, Ahun aga diýdi, Kuranda belli bir zat diýdi. Kuranda gelen hokuma hiç kim gürrüň ýok. Onsoň sünnetdeki belli zat diýdi. Pygamberimiziň hadysy boýunça ulamalar şu sünnet, o sünnet diýipdirler, ony göze sürme. Oňa-da gürrüň ýok. Gürrüň ijma bilen kyýas. Şu ijma bilen kyýas diýen näme we nirede ýaraýar diýdi. O ijmaň manasy näme? Üýşmeklige diýdi. Kimiň üýşmekligi Ummeti Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň üýşüp hemmejekleriniň bir çukura tüýkürip-de fetwa bermekligi. Hemmesi bir ýere üýşýärmi? Ýagny mekan taýdan o-da mümkin bolmaklygy ulamalar üýşsün. Emma ýok, haýygatynda her ýerden ol alym, ol alym, ol alym kitap ýazýarlar, käte-käte sataşýarlar, üýşýärler, çaşýarlar, ahyrda bir netijä ýetýärler şoň hakynda. Şoňa ejma diýilýär. Oň hakynda Kuran hadysda delil ýokmy? Ýok. Ejma bolan zatlaryň hakynda bolýar ki, Kuran hadysda delil bolýar, emma rowaýatlar muhtelef gelipdir. Bolýar ki, Kuran hadysda delil ýok, emma ummatyň bir saklamadan çürim, pesatdan alyp galmadan çürim ejma etýärler. Açyklap beren wada. Hamana şu wagt tarawa namaz näçe rekat? Tarawa namazyň reketiniň hakynda hadyslarda kän rowaýatlar bar. Kän rowaýat, on bir bar, on üç bar, on bäş, forum-forum rowaýatlar bar. Onsoň sahabalaryň wagtynda, Hezreti Omaryň wagtynda gelýärler, sahabalar üýşýärler, bir çukura tüýkürýärler, tarawany 20 rekat okyp başlaýarlar. Hiç kim-de şoňa muhalyfat etmeýär. Inereken bolsa şu mesele ejma bolýar. Sahabalar üýşýärler, ejma etýärler, şoňa hiç kim gürrüň etmeýär, şoňa diýeli ejma diýerler. Ýa inereken Şu wagt hamala ýa hem bir adam aýalyna üç talak berende, şu mantagy Türkmensährada-da şony bir hesap edip bereli bar. Hanyňky şil bir adam nauzubilla aýalyna bir gurdan üç talak diýsin, ýa ýekan-ýekan aýratyn aýtsyn, şuňa dört mezhep ähli sünnet ijma edipdirler, Ymam Malik, Ymam Şafii, Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleýh, başlykda Ymam Azam, Hemmejekleri öz fetwasynda hemmejeklerini dört mezhep boýunça bärdäki şägirtleri bilen gabat näme edipdirler? Üýşüpdirler, näme edipdirler? Şol üç talaga üç talak hesap etmeli. Aýratyn bolsun, ýekan-ýekan bolsun diýipdirler. Şun ýalak meselelere ijmai diýilýär. Ýa näle kem şu wagt hesap et. Bir mezhebe durmaklyk, bir mezhebe durmaklygyň hakynda ulamalar ijma edipdirler. Näme üçin ijma edipdirler? Ummaty gümrahydan saklamadan çürim. Delil näme muňa? Näparam pygamber wagtynda bir mezhep barmyşlykmy? E pygamber hudaýsaň wagtynda mezhep ýokmyş. Sahabalaryň arasynda her kim her kimden soralarmyş. Belli bir alymdan sorap başga kimkä gulak asman ýerlerde bolupdyr. Bu bir uzak gürrüň, Seýid Buharyda şoň açyk rowaýaty gelýär-de. Ozam emma soňram garny häftimde, garny häştimde ulamalar üýşýärler, hemme kiş dört mezhepden çykmak haky ýok, bir mezhepde durmaly diýip bir çukur tüýküripdirler. Nämeden çürim? Aňyrda delil bar. Hadysdan, sahabadan şeýle bir zady etmeklige. Ejma edipdirler. Näme delil bar? Delil şu wede, Pygamberimiz Kuran ýedi kyraat bilen inderildi diýýär-de. Kuranda ýedi däne lehje bar diýýär. O näme şip, o näme diýip ýalak. Gulpla, wurkla ýalak. O näme? Gözde, welle ýalak. Kuranda ýedi däne lehje barmyşdyr. Şu ýedi däne lehje bilen Pygamberiň wagtynda okyp berler, Syddygyň wagtynda okyp berler, Farugyň wagtynda okyp berler, Hezreti Osmanyň wagtynda şuny dogry düşünişmäni lehje bir parh edip batsa-da, mana bir, höküm bir üýtgäp batanak, musulmançylyga zyýany ýoklugyny düşünişmäni Şu suratynda bir-birini tekfir etmän durupdyrlar. Bir-birine kafir diýmän durupdyrlar diýýär-de. Onsoň şonda sahabalar üýşýärler, uzak bir dessany bar. Tebrizde Iranda bir gürrüň tapylýar, gitýärler, sahabaň biri Medinä barýar, Hezreti Osman razyýallahu anh habar berýär, şeýle-şeýle bolupdyr, näme etmeli? Tamam musulmançylykda gurallary üýşürýärler. Hezreti Osman razyýallahu anhu Kuran ýamaşadan ýazdyrýar. Üç däne karyny çagyrýar, diňe Kureýşiň dilinde ýazyň, ýagny Kureýşiň lehjesinde ýazyň. Kureýşiň kepleýşinde ýazyň diýýär Kurany. O galan altyny näme kenara goýupdyrlar. Nämeden çürim? Ummat gümrah boljak bolýar. Goşanlyk bilen ol gurallary näme edipdirler? Külün aýryp nabut edipdirler. Näme edipdirler Allah bilýär. Hiç haýsyny goýmapdyrlar. Hazreti Osman şo ýazylan Kurandan ýedi däne Kuran ýazdyrýar, ýedi nusga, beýle-şeýle iberýär. Mundan beýläk şu bilen okymaly, diňe şu bilen bolmaly diýýär. O-da ýedini altysyny aýyrdylar. Nämeden üçin? Ummaty gorymadan üçin. Şo mezhep diýerler-de şi. Ki bir ummatda ýok-ýok adamlar tapylyp ýok-ýok fetwa bermän durupdyrlar. Bular adamlary gümrah etjek diýip, şoň öňüne geçmeden üçin şu suratynda bir tertip döretipdirler, bilýäňmi? Sen şoň kony görüp dursa, şu wagt şi mezhep gerekýär diýip ýörelle, akydada sekiz jemaat boldular, bir-birini kabul edenaklar. Oşa suratynda nagadar ha bozgunçylyk mantygy edip ýörler, bilýäňmi? Muňa deli ijma, ijmai meselesi. Ýene bir gürrüň bar, kyýas. Kyýas diýip näme diýeli? Meňzeşdirmeklik. Bir zady bir zada meňzeşdirip höküm çykarylýar. Şoňa kyýas diýilýär. Hamana Pygamber Hudaýyň ýanyna biri gelipdir, Ýa Resulallah diýipdir. Bir adam öz zenanasy bilen düşekdeş bolsa sogaby barmy diýipdir. Pygamberimiz Subhanallah diýipdir. Subhanallah diýende geň görüp aýdylýar, täjjüp edip aýdylýar-da. Pygamberimiz Subhanallah diýipdir. Bir adam diýipdir, zyna edende günäsi ýokmy? Hawa. Weli, ikisem meňzeşdiripdir şoň. Oň günäsi barmy? Hudaýyň aýdany ters. Bir Hudaý Tagalaň aýdanyna görämi? Muň sogaby bar diýipdir. Şoňa gyýas, meňzeşdirmek diýilýär. Onda Pygamberimiz özi öwredipdir ýagny. Pygamber Hazreti Muaz razyýallahu anhuny Ýemene iberende, şonda Hazreti Muazy ýola salýar, hoşlaşma bolan ýa Muaz bime takzy diýýär. Ýa Muaz näme bilen höküm etjek? Onda bi kitabillah, Kuran bilen diýipdir. Fe in lem tejid, hemme zat Kuranda ýok-da, tapyp bolmaýar. Onda bi sünneti Resulillah diýipdi. Pygamberiň hadysine, sünnetine görä diýipdi. Fe in lem tejid, hemme zat hadysda-da ýok. Ýok, ýok zatlar bar, ine, eşek çykypdyr, şöyle namaz okamak dogrumy, dogry dälmi? Diş doldurma çykypdyr, dişe muny gap geýdirme çykypdyr. Ýok, ýok zatlar tapylgy. Hemme zat ony tapyp bolanok. Onda näme etjek diýipdi. Onda ijtehide bi re'yi diýipdi. Men ijtihad etjek diýipdir şonda, şo bilýäňmi? O-da pygamberimiz şoňa Şonda şony täýin edipdir. Şuňa diýerler gyýas. Biz onda Kuran belli zat. Hadysda pygamberimiziň öz hadyslary, köşüň üstünde sünnet bar. Ejma-da ummatyň ýa ulamaý ummatyň üýşüp bir hukmy Kuran hadysda muhtelefmi bir hukm bermeklik üýşüp ýa Kuran hadysda ýok ummaty gorymazdan üçin üýşüp berlen zatlar bar. Üýşmeklik ejma edip bir hukm beripdirler. Goşa suratynda gyýasla hemme zady tapyp bolmaýar Kuran hadysda Ulamala, mujtehid ulamala başga bir zady başga bir zada meňzedip, Pygamberiň öz täliminiň bar bereketinden şol suratda gyýas edip Bagdadyň hökümleri näme etýärler? Çykaryp ummata tälim berýärler. Men bir göreýin Aşyrjan gelebiljekmi? Ha kim geljekka? Aşyrjan hadi abi kimde bolsa bir göreýli. Musulman dogan biri geljek bolýar. Hop. Ya Rabbi Allah. Essalamu aleýkum. Essalamu aleýkum gowmy agamjan. Elhamdülillah sag-aman otyrsyňmy? Elhamdülillah gowy gowy Hudaýa şükür. Gowmy özüň? Gowy elhamdülillah. Jan musulman dogum soraň bolsa aýda. Agam men şu ara kömek edeýin diýip ýazylan soraglary okap beräýiň. Aý ýüzüň ak bolsun, salamat bol. Okap ber-ä. Ýazgyly zat bolsa depede okap. Ahuna ine Kupidon diýen adamdan diýen sorag geldi şu Ahun aga diýe öýlenmek Öýlenmek we onda bagşy çagyrmak dogrumy diýýär. Hä, öýlenjek, öýlenipde bagşy çagyrjak da, şeýlemi? Hawa, toýuna bagşy çagyrmak dogry. Hä, musulman doganymyň soragy şi. Şe toý etjek men diýipdir, bagşy çagyrjak diýýär. Dogrumy ýa dogry dälmi musulman doganlarym? Dogry däl ýagny. Ýaňda gürrüňimde geçdi, käte meseleler bolýar, Ijtihadi meseleler bolýar. Hanefi mezhepde dogry, onda dogry däl. Onda dogry, munda dogry däl. Emma gyjakdyr, dutardyr, gitardyr, küle mýuzik-da, dans edilýär, her bir suratynda bolsun, şuň boýunça dört mezhep boýunça şu haram zat ýa. Onuň munda aýatda-da geligil zat, aýaty Kuranda-da geligil gyjak, dutar, gitaryň haramlygy, hadysda-da geligil. Fukahalar aýdypdyrlar, Kurandan Sureýi Lukman Altynjy aýat, We minen-nasi adamlardan bazylar bar, men ýeşteri ke satyn alýar lehwel hadisi bolar-bolmaz gürrüňleri, liýudilla an sebilillah Allahyň ýolundan gümrah etmeden üçinem diýýär Hudaý Tagala. Şol lehwel hadis bolar-bolmaz gürrüňler näme ol? Pygamberimiz hadys bilen açyklapdyr, gyjakdyr, dutardyr, gitardyr, bütin şu zatlaryň hemmesini Pygamberimiz ta kyýamat çenli şoňa salyp goýupdyr. O hadysynda gelýär, pygamberimiz aýdypdyr, Men geldim, diňe şi gyjak dutar gitary degmeden çürim diýýär. Näme bar onda? Pygamberimiz diýýär, Al-gina, gyjak, dutar, gitar, ýumbiton nifak, ýürekde munafykçylyk döretýär. Ýürekde ikilik döretýär. Näme döretýär ýa Resulallah? Kema ýumbitu al-ma'u az-zar. Suw oty gögerçi ýalak, mýuzik-da, gyjak dutar-da adamyň ýüreginde ikilik döretýär Hudaýa, şerigata, munafykçylyk döretýär diýipdir. Ýöne bu biziň musulmançylygymyz näce bolugly? Dükdere barýaň, bir gaş, bir gaş igne berýär, şeş şeýle, şeş şeýle derman berýär, bokurdagyňdan-da geçmesi kyn. Bölek-bölek edip atmaly-ow. Näme diýip dükder beýdipdir diýmeýäs, aý dükder aga aýdypdyr-da diýip dur. Emma pygamberimiz aýdypdyr diýende, aý o näme diýip, Näce bolýa bi? Şoň pygamberligine imanyň bolsa, şoň aýdan kepi hak. Kuranda gorkuzypdyr Allah Taala näme diýýär ol? Felýahzerillezine yuhalifuna an emrihi Felýahzerillezine pes gorksun ol adamlar, ol zenanalar ki, yuhalifuna an emrihi pygamberiň aýdan dessuryna ters gitýärler, olar gorksunlar, en tusibahum fitnetun ki başlaryna bela geler diýýär Hudaý Taala. Ondan şo Allahdan gorkup, bu zatlary aýyrmaly. Hä, elbetde bir zat bar. Şahyr çagyr, gyjaksyz, dutarsyz, awadallap goşgy okap bersin, heňilläp goşgy okap bersin. Bularda hiç bir aýyp ýok. Emma gapdaldan gyjak, dutar, gitar getirmeli däl ýöne. Hop, başga sorag barmy? Seret amca, atam diýä, men diýä duşa girmäne diýä, suwa düşmäne diýä gorkýan diýä. Şoňa bolan bir dogajyk okasam diýä näme doga okasam bolarmy diýä. Ha bir musulman doganymyzyň soragy şi men banýa hammama girjek bolamda diýä gorkýan diýipdirda. Oşa dogasy barmy? Dogasy bar ýöne bu taýda men aýtma bolsa aýdaýyn. Ýöne ony ýada almak kynda. Hammama girjek bolaňda iki däne doga bar. Girmekäň Allahümme inni es'elukel jenne We a'uzu bike minen-nar, bir dogasy. O bir dogasy çola-çograk. Bismillahirrahmanirrahim, E'uzu billahi miner-rizsin-nezsil habisiş-şeýtanir-rejim. Indi şuny okamaly, düşünip-de okymaly. Onsoň inşallah seň ode imom bardyr, watsabym bardyr, telegramym bardyr. Nomrym-da sifr, nol, 901, 585, 39 61 şoňa sms ediň komment goýuň inşallah dogasyny men Türkmenistan dilinde ýazyp çykda bereýin manasyny zadyny inşallah düşündirip bereýin inşallah ozam şoň bereketinde aýrylar gider birde bärki ol bäş wagt namazyňda da Hudaý Tagala sygynyp şu suratynda bar ahyn doga et ýa Rabbi ýa şu gorkyny meň ýüregimden aýyr diý inşallah şoň bereketine aýrylar gider inşallah. Bol bol agam sag bol köp köp seredin indiki sorag kaza namazyny okan wagtyň diýä azan kamat gerekmi. Hawa musulman doganymyzyň soragy şy kaza namaz okymaklykda azan ekama da azan tekbir gerekmi ýa gerek dälmi kaza namazy iki suratynda alsaň bolýa bäş wagt namazyň kazasyny aljak Indi fark etmeýär, bäş wagt ertir namaz aljakmy, bäş wagt öýle aljakmy ýa ýok, ertir, öýle, ikindi, agşam, ýassy, bir aljagyň fark etmeýär. Şoň her gaýsyna azan, ekama, azan, ekama, azan, tekbir, azan, tekbir aýtsaň gawy. Ýok, ýaltanýarsyňmy, başga azan aýtýaň, gulagy öz gulagyňa eşitseň bolýar-da. Gaty gygyrmak gerek ýok. Başga azan aýtýaň, tekbir aýtýaň, galanlaryna tekbir aýdyp, tekbir aýdyp, tekbir aýdyp şeýle gidibermeli. Elbetde ýadymyzdan çykmasyn ki, Üç rekat wutr wajyba-da, onuň-da kazasyny almaly, ýöne üç rekat wutr wajybyň azany-da ýok, tekbiri-de ýok, o şol ýassy namazyň yzynda, özi aýratyn bir namaz, şoň gapdalyndan gelýär diýýär. Hawa, düşündim, düşündim agam. Indem indiki sorag bir gyn görmeseň bir azajyk uzynrak boljak zat. Aýda. Diýjek bolýanym, ahyret barada bir düşündirip berseň. Näme hakynda diýipsiň? Ahyretiň alamatlary barada. Ahyretiň alamatlarynyň hakynda bu bir uzak gürrüň da. Bu taýda bir muň hakynda kitap bar, eşidýäňmi? Muň hakynda kitap okamaly. Bu bir uzak gürrüň, bir ýagny bir bir minut ýa bäş minut ýa on minutyň gürrüň däl. Ha bu bir uzak uzak bir sorag däl da, bu bir gürrüň, bir ýagny bir bir däne wideo aýratyn meň beren gürrüňlerim bar, ýok däl-de. Aýratyn başdan aýak başardygymy aýdyp çykdym. Ýöne bu bir sorag däl-de, muny gürrüň etmeli bir adamyň. Hawa. Hawa düşündim agam. Seret agam onda bir gysgaça edip şondan bir sorajakda doly düşündirme welin diýjek bolýanym aýdylyşyna görä Hawa. Oraza Remezan aýynda diýä gün tutulsa diýä şol ýyl diýä Ymam Mehdiň doguljak ýylydyr diýä dogrymy şol? Hawa, bir musulman doganymyzyň soragy şy ki, Araz aýda gün tutulsa, bu şo tada Hezreti Mehdi razyýallahu anhunyň dünýä geljek baky ýyl diýlipdir diýýärler. Men beýle bir zat göremak dogrusy, bilemakdam muny. Muny bilemak. Hawa. Telefonda diýýär talak berseň kabul edilýärmi diýýär. Hawa, musulman doganyň soragy telefonda talak berilseň kabul edilýärmi? Hawa, telefonda talak berseň kabul edilýär. Ýöne iki suratynda bolýar. Bir bolýar özüň kepleýärsiň, aýalyň-da eşidip dur. Bir gürrüň, bir bolýar sms iberýärsiň, aýalyňa-da habar barýar. Onsoň ştada şuň ikisini-de kabul etseň, hawa men özümdim diýip, talak bolýar. Şol bolýar özi, bir adamlar bolýar sesi meňzeş. Ýa başga bir adamyň sesine agzyny öýkelmäne ökde. Şoň telefonyny alakanam dostuň telefonyny alakan şoň agzyny ökakanam aýalyna talak diýse, bu-da aýalyna şomyka diýse, halyňky bu-da dämişdik, oň şo zada ýok, men nädim diýip inkar etse, şol adam namaz dähretli bolsa, şoňa ant içdirmeli, kefin kabul edilýär. Ýa biri aýalyna ýamanlyk edip, dostuň aýalyna-da, oturan ýerinde sms edakana iberipdir, aýalyna şeýle şeýle nowzubilla sen bir talak ýa iki talak, üç talak edip goýupdyr. Adamsy inkar etýär, men iberemok diýýär. Eger men iberdim diýse, ýaňy keplän men diýse, muň bolýanlygyna hiç gürrüň ýok. Ýok, inkar etýän bolsa, ol adam namaza zähretli adam bolsa, antyna ynam edip boljak adam bolsa, şol adama ant bermeli, hawa, ki şeýle şeýle men ýazamak, başga biri ýazypdyr diýip. Şu suratynda, sözüň gysgasy, telefon bilen çe kepleme bolsun, çe ýazma bolsun, talak bolýar, bir şert bilen ki özi kabul etmeli ki hawa, men aýtdym, men iberdim diýmekligi bolýar. Düşündim düşündim agamjan sag bol köp köp indiki soragym iň agyr günä geçilmejek günäleriň biri haýsy bolar? Sag sorag şuň üstüne iňki agyr günä ki geçilmejek günä näme günä ol Allah gorysyn şirk diýilýär. Allah Tagalaga şerik gaýyl bolmaklyk. Şirk elbetde iki form bolýar. Gişejik şirk bar, Ulakan şirk bar. Kiçijik şirk adamy kafir etmeýär, muşrik etmeýär. Ýöne şol amalyň sogaby ýok. Ulakan şirk adamy kafir etýär, muşrik etýär. Kiçijik şirk näme diýerler? Kiçijik şirk diýip Pygamberimiz aýdypdyr, Men salla ýurai. Bir adam göz üçin namaz okaýar, fakat eşreke, Hudaýa şirk getirdi diýýär. We men tasaddaka ýurai. Göz üçin sadaka berýär, at aljak, abraý aljak. Fakat eşreke, Hudaý täşirk şirk getirdi diýýär. We men same ýurai, bir adam göz üçin araza tutýar, halka sofi diýdirjek. Fakat eşreke, Hudaý täala şirk getirdi diýýär. We şu dogrusynda başga-da ençeme amallar bar. Pygamber Hudaý sallam ýesirur riýai şirkun diýen gürrüň bar. Entejik göz üçin edilýän şirk diýýär. Şirk diýenler näme? Allah razy bolsun diýip Hudaý taalaň gapdalyndan bir zat getirýärler. Allah üçin edipdi, gapdalyndan Hudaýyň gapdalyndan şerik etýär şony. Hudaý üçin diýip beripdi, Hudaý üçin okypdy, Hudaý üçin kepläpdi, gapdalyndan at aljak, abraý aljak. Şuňa diýerler Hudaý Teala şerik gaýyl bolmaklyk. Bu şirk gaýyl bolmaklyga muňa diýerler şirki asgar, bu adamzadyň şu etýän amalyny batyl etýär, ýagny sogap ýok şonda ýagny. Emma o mysal şuda ýani wele ştada şu amal amalyň sogabyny batyl etýär. Hudaý Taala asyl kabul etmeýär ýani. Haýsy bir amal eke şirk bilen bolsa, haýsy bir amal eke biz şonda Hudaý üçin şirk getirsek, şirki asgar getirsek, şol amaly Hudaý Taala asyl kabul etmeýär ýani. O boldy ikilenjisi şirki ekber boldy. O Hudaý Taala ulakan şirk getirmeklik diýilýär. O nämesinde? Allah Taalaň ybadatynda Ýa Allatagalaň bir has sypatynda Hudaýtagala şerik gaýyl bolýar. Allatagalaň bir has sypaty bolýar we-de Hudaýtagala şo 99 däne ady Kuranyň başynda getirýär-la, Huwallahullezî lâ ilâhe illâ hu, huwer-Rahman, er-Rahîm, el-Melik, el-Kuddûs, es-Selam, el-Mu'min, el-Muheýmin, el-Aziz, el-Jebbar. Kän Hudaýtagalaň atlary bar. Gop sen şo bir adama Aziz diýeňde aýby ýok, Kerim daksaň aýby ýok, Gafur daksaň aýby ýok, Şekur daksaň aýby ýok. Bu Hudaýtagalaň has ady de. Bendä-de diýilýär, Allatagala-da diýilýär, bendä-de diýilýär. Emma şo Allatagala şo atlarynyň içinde şol has bir atlar bar, şu sypat diňe Hudaýda bar, Allatagaladan başga birine şony kaýyl bolsaň, şo Hudaýtagala şerik getirme diýilýär. Näme ýaly hamana? Allah Taala şehit diýipdir özüne. Hadysda gelýär hazir diýip gelýär. Allah Taala men hazir we nazir diýýär-de. Allah Taala men semi hemme zady eşidip duran men diýipdir. Her bir ýerde Hudaý Teala hemme zady men habarly diýipdir-de. Osam sen de ştany gelip haýsy bir pirdir, pygamberdir, welidir, şehitdir her ýerden çagyramda menden habary bar, eşidip dur, görüp dur, bilip dur. Ýagşy arada-da Hudaý saklasyn arwahynam tutup durmaýyn. Men pirim hemişe meň ýanymda ruhy diýýän ha. Şuňa Hudaý sen şirk getirme diýende. Osam şu şirk getirmek diýende bir täwil etýärdi, aý Hudaý beripdir şo gudraty, palan edipdir. Şol adam şu täwil derekli şoňa muşrik diýilmeýär. Täwili ýok bolsa, aý Hudaý ýalakda näme parhy bar. Dogry muşrik adam şu. Täwil etse muşrik diýilmeýär, ýöne etýäni şirk ýöne. Ýa şo suratynda Allataň ybadatynda bir de, o-da. Allataň ybadaty bar. Allataň ybadatynda bir adam şirk gaýyl bolýar. Ne formana? Ybadat näme bolýar? Ybadat göre üç form ybadat bar. La ilahe ýok laýyga ybadaty illallah Allatadan başga. Hop, üç form ybadat bar. Alladan başga ybadat etmeli däl. Ýöne üç form ybadat bar. Ortaň musulman düşünmäni Alladan gaýry ybadat etýär habary ýok. Bir, Ettehiýatu lillahi, ikilenji, was-salawat, üçlenji, wat-taýýibat. Üç form ybadat bar. Ettehiýatu lillahi, diliň ybadaty. Was-salawatu, jismiň ybadaty. Wat-taýýibatu, malyň ybadaty. Üç form ybadat diňe Hudaýyňky. Ettehiýatu lillahi, diliň ybadaty, ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek diňe Allah jelle jelaluhudan bolmaly. Alladan baýry ýa falany ýetişe bor, ýa falan herkese bor, şu şoň ybadaty şu. Bir täwil etse, aý, Hudaý getirse getirämeli, täwil etýä, şo derekde kafir diýilmeýär. Ýok, özi her ýerde bar, Hudaý ýaly ýetişip dur diýip, täwilsiz aýtsa, onuň kafirligine muşrikligine hiç bir şek ýok, şek ýok ýani. We salawat, ybadaty jesmi, ruku bar, sejde bar, diňe Hudaýa bolmaly. Alladan gaýry ruku sejde etse bir adam, täwil bilen etse, oňa kafir muşrik diýilmeýär. Täwilsiz etse, şol adama kafir muşrik diýilýär. We taýýibat bar, ybadaty maly, malyň ybadaty, nezr etýäň, sadaka berýäň, şular ybadat. Nezri Hudaý üçin etmeli. Türkmen ýalňyşy bar Behawetdin ataň ýolunda nezr etdim. Garahun kakaň ýolunda nezr etdim, bilmen, Gaýtarmyş ata nezr etdim. Şoňa nezr etdim diýmesi şoň ybadaty şo. Şoň ybadaty bolup düşýär. Oň şu taýda munda bir täwil etse ýene kafir müşrik diýilmeýär. Ýöne şony bu-da hawa damak çalmaklyga laýyk, ýalbarmaklyga laýyk, ruku sejde etmeklige laýyk diýip şu bir ybadat şolar etse, muňa Hudaý hakynda müşrik diýilýär. We şi Hudaý Tagalanyň bagyşlamajak günäsi. Sure Zomerde gelýär. Aýatyny bir getiräýin. Sure Zomerde gelýär. Eşrekte getirýän göreýin. Näde hem getirdi. Sure Zomeriň 65-nji aýatyny barda okaýyn. Pygamberimize bir kep aýdylypdyr. Şu kep pygamberimize aýdylmaly kep däl. Näme diýdigim bolýar? Ýöne pygamberiň etjek işi däl bi. Ýöne Allah teberek we taala Rabbymyz şuny pygamberimize aýdypdyr, ta başga adam hesabyny çeksin. Näme diýipdir bolýar? Wa laqad uhiya ileýke Muhammed Mustafa Senden ýaňa bidunşek wahy edildi. Wa ilellezine min kablik senden kawwal keçen pygamberlere wahy edildi. Näme o wahy? Näme wahy? Le in eşrekte ferezen boljak zat däl ki pygamberiň etjek işi däl. Le in eşrekte eý Muhammed Mustafa ferezen eger sen Allaha şirk getirasaň le yahbatanna amaluk gatdan seniň hemme amallaň batyl boljak. Ve letekunenne minel hasirin kyýamat güni sen Muhammed Mustafada bolsaň nauzubilla jähennemi bolarsyň diýip aýtdygy. Pes onda wada şirk diýende şije bir günä. Ulakan günäkärçilik. Ol şuňa meňzeş bolup duran zatlardan gaty gewräň çekmeklik gerek. Ýalbarmaklygymyz, sygynmaklygymyz, çagyrmaklygymyz, dilemekligimiz diňe Hudaýdan bolsun. Tewekkül ner bolar endişe maýa, Göwnüňi berme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan ögäge söýenji bolma. Söýenjiň daýanjyň şoňa bolsun. Näme diýip, şondan başga hazyr-nazyr ýok, şondan başga menden habarly ýok, şondan başga menden bilimli ýok, habarly bar-da bolanda elinden gelýän iş ýok. Kim ol? Ine perişdeler bar. Kiramen kätibin, iki däne ýazgujy perişde bar. Sylagly perişde özde. Pygamberimiz aýdypdyr, Sure-i Ra'dyň on birinji aýatynyň tefsirinde gelýär, Her adamyň daşynda 360 däne perişde bar. Ine hem şu perişdele, şu perişdeleri çagyryp bolmaýar. Näme diýip? Taňrysy ýelek başy gymyldamaýar. Perişdeler Alla emr etmese gymyldamaýar. Bar perişdeler-ow, çagyryp bolmaýar. O ölüp giden öwlüýa, pir, pygamberler ikasan habary ýok. Çagyrsaň, şi olakan bir günäçilik. Günäkärçilik. Ýalbarmamyz diňe Hudaý üçin bolsun. Ruku seždämiz Hudaýa, tawaf fakat Käbä bolmaly, gabra bolmaly däl. We şo suratynda nezr nyýaz-da diňe Alla bolmaly. Allah Tagalaň has sypatynda hiç wagtda mahluga kaýyl bolmaly däl. Elbetde musulman doganlarymyz biz musulman-da. Başga kim musulmanlar şonuň bilen zada ýalňyşyp gezip ýörler. Biz maksadymyz adamlaryň hedaýaty, täwil etýärler, garaz oňa muňa sen kafir bolduň, sen murşik bolduň diýip tekfir etmeklikden mümkin boldugyna göwrämizi çekeýli. Ýagny munda bize peýda ýok bilýäňmi? Şu bir adama sen bir kafir diýmeklik, o-da kafir bolmasa täwil edipdir. Dogry eden işi dogry däl. Eden işi dogry däl. Köfürligine gürrüň ýok. Emma ýa kafirmi? Şirkligine gürrüň ýok. Emma ýa muşrikmi? Biz bilmeýäs. Ýagny men bilsem bilerin. Emma seni garaşy musulman dogan bilmän kyn. Oň şo taýda mana şun ýalak zatlarda gaty göwrämiz çekeýdi. Şu taýda şi Kümüşdepede ders beren wagtlam, ders berýän wagtym şu gaýraky hüjrede Aşyr ahun Tatynyň hüjresinde ders berýän wagtymyz bir gabryň başyna baryp, Eý, palany-eý, sen maňa doga edewer diýmek dogrumy? Dogry däl. Oň hokmy näme? Halaf sünnet, halaf şerigat, batyl zat. Muşrik diýende boldy, eý, muşrik diýme, gardaş. Ahyr Ibn Teýmiýe rahimehullahyň fetwasyny çykaryp berdim. Ibn Teýmiýe rahimehullah, hatda Şeýh Uteýminiň-de fetwasyny çykaryp berdik, inäwede Şeýh Uteýmin ýalak, Ibn Teýmiýe rahimehullah ýalak adamla gabryň başyna baryp, Eý, palany, sen maňa doga edewer diýmeklik dogry däl-la. Emma şoňa muşrik diýmezdirler. Şo taýdan şuň hakynda gaty göwrämizi çekmeklik gerek inşallah. Oň şirk bir günäh eken Hudaý Taala bagyşlamaýar. Gaty şoňa meňzeş bolan zatlardan gaty göwrämizi çekmeklik gerek. Hop. Seret agamjan indiki Hawa. soraglarym. Sen gatarak geple sesiň ýuwaş gelýär gatarak geple. Seret indiki soragy bereýin men ýurt daşynda bir ýyl işleýän diýä zenanymdan aýry gezseň diýä günämi nika zeleli barmy. Musulman doganymyň soragy şi men daşary ýurtda işleýän zenanamdan daş gezsem günäsi barmy diýipdir. Dykgat ediň göze haýsy bir adam öz zenanasyny äpberip gitjek bolsa bir ýerik, şoň iýer, içer, ýatjak, turjak ýerini gözläp, dört aý aýalyndan ejaza almaýyn gidibilýär. Dört aýdan ezafa gitjek bolsa, hetmin aýalynyň ejazasy gerek, ýogsam erkek adam günäkär, mümkin aýak taýmaklyk orta gelsin, gaty günäkärçilik ýaly. Elbetde, hä, bir zat bar, Bir ýyl geçsin, on ýyl geçsin, arada bir din-diýanaty sögmeklik bolmasa, şerigaty oýnak edip masgara etmek bolmasa, talak bolmaýar. Elbetde, ýaňky aýdan gürrüňim ýene şony gawy gaýym bolmaly ki, hop, tarap sen enesesinden, enesinden, atasyndan aýryp gelipdir. Sen-de hop daşary ýurda işemäne gidipdir, mesliňe giden zadyň ýok. Ýöne her zadyň öz bir jaýy bar. Dört aý gitjekmiň, ýeri çen tapdy git aga. Razy bolmasa gider. Emma kän gitjek bolsaň, çi din ugry bolsun, çi dünýe ugry bolsun, zenananyň razyçylygy gerek, ýogsam günäkärçilik gerek. Agamjan indiki sorag, ýoldaşym diýýär jaň jan edibä işleýär pul gazanýar diýýär ýöne getirýän pulunyň diýýär berekedi ýok diýýär nirä sowýanymyzam bilemzok diýýär şo barada nämeler aýdyp berjek. Musulman doganymyzyň soragy şuň üstüne, Ki adamsy işleýän şekilli, aýalyny baj, aýal dogan bajyny sorap dur-da. Adam işleýär, jan çekip-de işleýär. Ýöne günoşumyzyň bereketi ýok diýipdir. Bereketsiz bolmaklyga näçe zat sebäp? Bir-ä şu bir oturyp bir hesaba çekmek bar-da, hä, bir aýda palança gelýär, indiki aýda palança gelýär, bäş aý işlesem palança bolýar, ondan ony alaryn, mundan muny alaryn, mundan şeýderin, şeýleje Hesap edip goýýaň muny, muny şeý başaşak düňderýändir-le, bolýan nädir? Hassa Hudaý diýip bereniňki bolýan nädir? Şonda bu-da öz nowuna Hudaý tarap bir şirk getirme şi. Öz hesap-kitabyňa daýanýaň, Hudaýa daýanmaýaň. Allatala başaşak düňderýär, düşündirmeden çilimki, Allatala öz eradasyny özi kabul edýär, men öz düşünişimi aýtýan-da. Şuny düşündirmeden çilimki, hawa, seň aýdanyň bolmaýar, biz Allaň aýdany bolýar. Hesap etmeli. Hesap etseň, el bir hesaba çekseň bolýar, ýa Alla bereket ber. Az bolsun, kem bolsun bereket ber. Bu bir gürrüň. Ikilenji zat eke bibereketiye sebäp bolýar, günüňşykda ertir namazdan soňram gün dogmaka ýatmaklyga adat etmeklik. Hi? Ertir namazdan namaz okaýar. Şu gün dogýança şu arada bir ryzkyň, ruzyň bir paýlanýan wagty diýip bir gürrüň bar. Şu gün dogýan şony adat edinmeli. Indi bir wagt ýadaw bolup gelipdirsiň, gije bir gije uzagrak oturypdyrsyň, bir myhmançylyk bolupdyr, ýadapdyrsyň, ýatypdyrsyň ýa sapardan gelipdirsiň. Emma şuny adat etseň, şu-da bibereket bolmaklygyňa sebäp bolýar diýýär. Bu bir ullakan sebäbiň-de biri näme? Bäş wagt namaz zenanaly öýde, erkek adamlar ýanynda metjit bolsa, namaz jemaatdan galmaklyk ýa. Şol ýaňky Pygamberiň öz mübarek hadysynda bar-da. Her kim bäş wagt namaz jemaatyna gaýym bolsa, Allah Taala şony bäş wagt sylajak diýipdir. Dörtsi o dünýäň gürrüňi. Uzak gürrüň bi. Biri şu dünýäň gürrüňi. Her kim bäş wagt namaz jemaatyna gaýym bolsa, Allah Taala şony bäş wagt sylajak. A wagty näme? Dünýäň daraňdylygynyň çykjak diýýär. Ýene şu bäş wagt namazyň bereketine dünýäň daraňdylygynyň çykjak, bereket geljek orta. O bir sebäbimki sebäp bolýar. Adamzadyň günäşiniň bereketiniň gitmekligine näme? Günä sebäp bolýar. Ki bu günki musulman ylmy ýok. Nagadyr günäli edilip ýa. Music haram zat. Gyjak, dutar, gitar haram zat. Öýünde alaja, gözbaş, ýylanbaş, dadran haram zat. Telewizýonyň özi haram däl, içinde gözelýän zatlar. Music zat bolsa haram zat. Şo suratynda eneň ataň äkisini gysdyryp goýupdyryň ýa albomda äkileri dolduryp şo haram zat. Şo haram zatlary günä içer maşgaladan çykarmaly. Şulara diýýär günahany bi lezzet. Ýagny lezzetsiz günä. Hüzürsiz günä. Günä de özüne hüzüri bolýar-da. Lezzeti bolýar. Emma lezzetsiz günä şular. Şu zatlary ýaşaýyşdan çykarmaklyk elbetde hä patuwda bolsa, halda bolsa depelenip gezipýär. Ol äkiliň günäsi ýok. Emma ol bir äkilike sylag edilýär, hormat edilýär. Şu zatlary ýaşaýyşdan çykarsak, inşallah şu zatlaryň berekedine Hudaý Tagala günäňşomyza bereket berer inşallah. Bir-de hä bir noktany aýdaýyn men. Bir noktada möhüm. O-da Pygamberimiz aýtýar, Allah Tagala şeý diýip aýtdy diýýär, Ene inde zanni abdi bi. Men bendämiň gümäniniň ýanynda diýipdir Hudaý Tagala. Bendäm maňa näme gümän etse men şoňa görä mamla etýän. Ýöne weli Hudaý Tagala hakda ýagşy gümäniniň bolsun. Allah seniň günäşiňe bereket berer. Zor şu kefi özüň bilen dolasaň aý meňe berekedim ýok, berekedim ýok. Şu berekedim ýok diýmekligiň özi berekediň gitmekine sebäp bolýar-da. Hudaý Tagala ýagşy gümän edip, Ýa Alla malyma bereket ber diýip doga etşiň ýalak, Alla Tagala meň günäşime bereket berer diýip doga etmeli inşallah. Hawa. Agamjan indiki soraglaň biri haja gitmezdeniň öň etmeli işleriň näme etmeli bergileriňi ýapmaly diýä meselem bir adam bir adam ondan rugsat almaly bir adam bir ýere zyýarata gitmeli diýä şony doly aýdyp berseň. Haja gitmeli bolsa näme däp dessurlar öwde bar. Haja gitmeli bolsa awal başdan haja gitmeklikde malyň halal bolmaly. Malyň haram bolsa Allap iýipdirsiň, aýal doganyň hakyny iýipdirsiň, erkek doganyň hakyny iýipdirsiň, hemsaýaň ýerine giripdirsiň. Hulasa, haýsy bir nahakyky edipdirsiň, sen bu hajy haja dursun, ne arazasy, ne hajy, ne namazy, hiç zady kabul bolmaýar. Haja gitjekmiň, başda Halal bilen gitmeli. Bozukçylyk etdirdiňmi, orta gel halalla. Ikilenjiden ne bar ahym, haja gitmek bolsa bir öýke edilen ýerler bolýar, öýke edilipdir. Dünýäň gürrüňi-da. Bir öýke bolýar, şo biziň-de öýkeleşip ýören adamlarymyz bar din ugurda. Mal gürrüňimiz ýok, mülk gürrüňimiz ýok, at gürrüňimiz ýok, hiç zat. Dünýäň hakynda Hudaýdan gaýryn çagyrmaly diýip gepýär bidöwlet. Bedgat ýörtüp gezip ýör. Şoňa meňzeş bar, bedgatlara äminlik gezip ýör. Ýüregimiz ynjygyl şolardan, kepleşemiz-de ýok dogrusy. Salam bermän-de gyn bolýar. Ol adamlardan baryp razyçylyk almaly diýen gürrüň ýok. Bir adamlar ýa töweregiňde seň sakgalyňy at dakyp gezip ýör. Seň aýalyň hijabyny at dakyp gezip ýör, seň din-diýatyňy at dakyp gezip ýör. Baryp olam açyşmaly diýen gürrüň ýok. Aňyrrakda gezsin olar. Bir adamlar dünýäň gürrüňi. Dünýäň gürrüňi. Bir adam bir aňyrdyr bärdir edilipdir bilýäňmi? Bir razylaşmaly şul adamlar bilen. Ýogsam bolmaýar diýýär. Ondan soňramda bir haja gitjek bolsaň palan ýerik zyýarata gitmeli diýen gürrüň düýpdürje bilen ýok gürrüň. Ýok, bilkul ýok ýani. Bilmeýän palan ýerik gitseň, ýedi tarap gitseň, iki tarap gitseň, o-da bir haç hesap bolýar, bir zat düýpdürje bilen ýalan gürrüň gardaş. Ähli sünnetde ýok. Ondan soramda hä indi öwrenmeli-la sen. Öwrenmeli. Nämäni öwrenmeli? Haja gitmeklikde näme tertip bar? Hajy sadaka diýip adam üýşürmek dogry däl. Haja gitjekmiň? Pygamberimize görä haj etmeli. Sahabalara görä haj etmeli. Dört ymama görä haj etmeli. Pygamberimiz haja gidipdir. Dört çaryýar haja gidipdir. Dört mezhep başlygy haja gidipdir. Hiç haýsy haj sadaka bermäpdir. Allah bilse bolýar-da. Haja gitjekmi, haja git. Adamlar üýşüp-çaşyp, sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Kitapda ýok gürrüň. Bärde bir döredilen zat. Hä, Hudaý üçin berjekmiň, harç etjekmiň? Ine-ine gurbanlyk. Biziň şu wagt Iranymyzda bir däne gurbanlygyň özi 20 million, 15 million, 18 milliona baragdy. Ber garyplara on däne, 15 däne gurbanlyk alyber. Git haja garşyň gör Hudaý Taala sen meni näme sylag etýär. Omandan soňramda haja gitmeli bolanda bu tadan gyz, gelniň, zadyň seni höre-köşeläp, ol uçara, airporta mündirjek, bu zatda bilkul dogry däl. Namysyňa gaýym bol, namysyň otursyn öýde. Daşary çykyp erkekde-de görünmesin. Hoşlaşsyn-da, o gidip o taýda äkit çekdirip, ýene bir zat etdirip, bula başdan aýak musulman doganlaň günäkärçilik bula türkmeniň namysjaň bolmaklygyna ters bu zatlar. Aýal doganlam haja gidip git diýende-de bilmeýän, gelende-de akja ýaglyk geýip, men hajy boldum, kim üçin gitdiň gelneje, daýza, kim üçin gitdiň? Hudaý üçin gitdiňmi? Bu akjalygyň näme? Kime belli etjek bolýaň? Muňa diýerler ryýa. Muňa diýerler göz üçin etmek, muňa diýerler şirki we Huda. Allaha şirk getirmeklik. Hiç hajyň kabul bolmaýar. Arkaýyn bolýar. Haj edipdirsiň Alla bilse bolýar. Onsoň şundan gideniňden soňram bararsyň beýle, oň aňyrsy digi bir uzak dessanda aňyrsy. Ýöne kitap okyma bolýar sada, haja näme etmeli, nä forum, näjire, hemmesi. Onsoň şeýle ol lepbeýk diýersiň-a. Mundan owal goý bilmän diýen sakgalyň bolsa goý. Lepbeýkiň manasy näme? Lepbeýkiň manasy bilen lä ilähe illallah manasy bir. Ýa Alla sen näme diýseň men teýýar diýip aýtdyň şo. Lebbeýk, Allahumma lebbeýk diýýär-ä. Ýa Rabbi Alla näme diýseň men teýýar diýip aýtdyň. Teýýarlygyň çyn bolsa aýal doganym, hejabyňa gaýym bolarsyň owal bolmadyk bolsaň. Sakgalyň jaýyna gelsin däli, goý murtsuň bolýar näme däli. Hudaý tagalaň beren haýbaty. Şu suratynda o tada uçjana münmäkäň ýamaşjadan syryp gaýtjak bolsaň haram edip lepbeýkiňi perişdele ýüzüňe urarlar. Hajyň-da kabul bolmar ýaly. Şu törtünji suratynda geleňde-de haj sadaka bermeli, param bermeli gürrüň. Boş gürrüňle. Şükrana berjekmiň? Iki rekat nefil namaz oky, Hudaýa şükret. Git garyplaň garnyny doýur. Muhtaçlaň garnyny doýur, açlaň garnyny doýuryň. Öý salynmaýan ýerine öý salyp beriň. Ine-lekem küler bilen buz ýaljak ýerde otyryn-a. Külersiz adamlar eken, alyp beriň. Ýagşalsyz adamlar bar, garrypdyr ýagşallary, könelişipdir, alyp beriň. Inheme ýagşy zatlar bar. Allah bilen kasam eger biz zatlar etsek bar-a, biziň aramyzda garyp galjak ýaly. Hawa şeýle inşallah. Men bu tarapynda bir göreýin. Bu tarapynda bir göreýin ki sorag bar. Hany göräýli. Salamun aleýkum diýipdir. Der murda gurbani ki aý ýek sana. Bedehim durust ses hop. Ýek sowumy gurbani hobla belli gürrüň. Lelekem hukmy setalak tozi bidi. Hop. Bular bellije gürrüň. Iki tane sorag etdirler. Bir sorag aşy gurbanlygyň etini näme etmeli? Gurbanlygyň etini gawsy üç bölmeli. Gawsy üç bölýärsiň-de. Bir bölege öz içeri maşgalaňy alyp galýaň. Bir bölekde geljek mimanlara iýdirýäň. O bir bölekde garyplara paýlaýaň. Parh etmeýän garyplaryna bäş bölek et-de paýla, ýedi bölek et-de paýla. Gawsy şi. Başarýaňmy, hemmesini garyplara paýla. Malyň bar, ygtyýaryň bar. Men oglan-uşagyňy aç goýmak-da dogry zat däl-de. Ýöne aýtjak bolýanym, Ejaza-da şu forma etmeklik gawusy şi. Ýok, öz garyp günüň özüňe, hemmesini özüň alyp galsaň-da, munda-da bir günäkärçilik ýok. Ýene bir soragda şu ýaňky üç talagyň gürrüňi. Ol elbetde inçeme soralýan zat, hawa Allah gorysyn bir adam aýalyna üç talak diýse, ýe juda-juda nowzubilla talak, talak, talak diýip gygyrsyn, ýe burguda üç talak diýsin, dört mezhep boýunça dört üç talak bolýar ýagny. Oňa hiç bir gürrüň ýok ol aňyrda ol indi aýrylyşdy üç däne aýbaş geçirmeli başga adama çatylar o bilen ýaşar geljekde ikilenji adamsy aýrylsa ýa o bilen oňşan talak bolsa ýa bolmasa aýbaşlaryny geçirip awalky adamsyna geljek bolsa bolar şy dogruja özi 229-njy aýat 230-njy aýat Sureýe Bakaran barda okýaga. Allah Taala açyk Et-talaku merreten. Talak iki sen öwrüp aýalyňy alyp bilýärsiň, iki talak diýipdir. Fe in tallakaha eger ýene bir sat talak berasa, üç talak bolsa, fe la tahillu lehu fe in tallakaha fe la tahillu lehu üç talak bolandan soňra şu adamsyna halal bolmaýar diýýär Hudaý Taala. Hatda tenkiha zewjen gaýra, tagamany keşi zenana başga bir adama çatmasa özüni diýipdir, halal bolmaýar açyk Kuranda gelýär. Onam elbetde bu sada hewada bir sofçylyga bir hetden aşyran adamlarda bar. Aý näme ahun aga gahary gelip aýdypdyr-da, gözüňe döneýin, kim şuny hoşlugyny aýtýar, sen şuny aýtýan, eý. Şu gahary gelip aýdypdyr. Gahar, men hoşlugyma aýdym diýen bu talak. Gahary gelip aýdypdyr-da, hoýmeş gaharyny aýtýar. Ikilenjiden, aý, oglanjyklar ýetim galjak. Häki farsyda bir däne bir nakyl aýdylýar-da. Daýy mehriban terez mader diýýär-da. Bir bolýar ene bolýar, bir bolýar süýt emdirmäne adam tapýarlar-da. O süýt emdirýändigi ene ýalak mähriban bolmaýar, her näme sen. Hudaý Taala özüne Erhamur Rahimin diýipdir. Saňa diýen zada ýok, ahun aga. Sen indi milletiň zenan ogluňy şony gaýgy edip, üç talagy bir talak etjek bolup başyňa gaý. Erhamur Rahimin özüne diýipdir. Saňa diýen zady ýok Hudaý Taala. Erhamur Rahimin açyk aýdypdyr fe in tallakaha Eger üç talak berse felâ tahillu lehu Awwalky adamsyna halal bolmaýar. Hatta tenkiha zewjen gaýra Awwalky ol zenana başga bir jübtlenmehe diýip dur. Sen Hudaýdan kim mähribanrak däl kimsin? Onuň ýene-de bir zat bar-da, şu hökmüň özi şu üç talakda hem şeýdipdirler. Babaşan heleýleri rähm edip etdirler şuny. Şuň aňyrsy heleýleri rähm edip goýlan zat. O näme diýip, şoň pygambaryň wagtynda şu talagy mezennesi ýokmuşdyr. Bir, iki, üç, dört günüň ýokmuşdyr. Näçe berse beramaly. Oňam nämeden talak bermişdik? Otlady geçmäge ýene almyşdyk. Talak bermişdik, ýene-de. Şo şeýdip heleýi ne ärli, ne ärsiz edip goýupdyrlar. Hudaý Taala gelip üç goýun üç düýe tamam edip goýupdyr-da. Şuny Hudaý Taala zenanlara rehim edip goýupdyr ki, zenanlar oýnak edilmesinler. Oýnak edilmesinler. O bir orunda bir näme diýýär? Hudaý Taala şuny sany köpeldende bolmaýar diýýär. Hawa diýýär, şindi 15 alsam bolsa diýýär. Men gurbanyň boýun diýdim. Gahar gelip duran adam 15-de bir orun aýtýar da diýdim. Ola özüni üzjek bolýar şondan özüni bilýäňmi? Ibn Abbas radiyallahu anhuň ýanyna biri gelipdir. Ýa Rabbi Allah. Ibn Abbas radiyallahu anhuň ýanyna biri gelipdir. Ýa Ibn Abbas diýipdir, men aýalyma 1000 talak berdim diýipdir. Hawa, dogruly indi diýen ha. Subhanallah. Ibn Abbas diýipdir, sen diýipdir, 3 talak bilen aýalyň senden juda boldy diýipdir. 997 tarapda Hudaý sana naferman boldy diýipdir. Tarap üç talak bolýar Ibn Abbas, Ibn Abbas, Ibn Abbas diýýärler. Ibn Abbas nämesin diýipdir. Sen sahabadan meger alymrakmyň? Ki sen gelip bu güni dogrulajak bolýarsyň. Onda gyz musulman dogan göze ýalandan hadys getirip durýandyrlar. Amma pygamber wagtynda beýle bolupdyr, pygamber şeýle bolupdyr. Pygamber üç talak bir talak hasap etdir. Gardaş, dört mezhebiň ymamlary hadysy dogry düşünýänmi şu gözüňe dönen ahulla ki bola hemen ýalak. Şular hadys dogry düşünýärmi, şolar düşünýärmi? Kim düşünýär? Kimiň kemine ynam etmeli? Ahmet bin Hanbel rahmetullahi ýaly biri gelipdir. Ahmet bin Hanbel rahimehullah 750 müň däne hadys bilýän adam. O da senedi bilen. Gelipdir ýa ymam diýipdir. Bir adam 100 müň däne hadys bilse, 100 müň ha, 1 müňde, 2 müňde ýa 50 müňde 100 müň hadys bilse, o da senedi bilen gabat. Fetwa berip başararmy? Başarmaz diýipdir. 200 müň däne bilse näme? Başarmaz. 300 müň däne bilse, başarmaz. 400 müň däne bilse, şaýat başarsyn diýipdir. Sen şu bütün türkmen senede gel hele 400 müň dursun haw. 5 däne hadys, bir däne ahun, pygamberden ta senedini ýazajak bolsa ýa 15 gün gerek bolar. Düşündirip bilýärmi aýtýarlar? Kim bar biziň aramyzda gelip bu gün kun marahim hadys hadys diýip hadysdan fetwa beren kişilik gelip ýerde. Inçe pygamberiň hadysy bar. Üç talak pygamber wagtynda bolan zat. Juda juda berlen ýerde bar. Pygamber üç talagy ýördüpdir. Allaýanla şyla hadys bar diýip. Men oda Hanefi mezhep. Ýazyp bereýin kime gerek bolsa şu hadyslar bar pygamberimizden. Dört mezhepde bar ýazyp bereýin. Pygamberiň hadyslaryndan ýazyp bereýin, mohurda urup bereýin, git kime kökeseň köke-de. Şo bolumsyz gaýry mukallit lamessep özüne selefi dakypdyr, şoň gujury bolsa, gaýraty bolsa, imanly dogry damar bar bolsa dinden ýazyp ber diý şoňa. Ýazyp ber diý aýtýan hadyslaň diý. Mohuryny-da urup ber diý. Gidip kökejek men diý. Kökejek adamym bar diý. Eger ýazyp bilasa şo. Owwal başdan şu milletimiz Hanefi diýip allap geldi olar. Hanefi diýdi ahim olar. Hanefi mezhep bolsaň, üç mezhep, dört mezhepde şeýle bu. Hiç beýle bir gürrüň arada ýok ýa. Hop pälwan, başga soraň barmy? Salowmaleýkim diýä Ahunjan men perzendim ýok dört ýyl bäri diýä Allaň haky üçin näme doga etsem bolar diýä. Nämem ýok diýipdir? Dört ýyl bäri perzendim ýok perzende garaşýan diýip. Allah Taala asan etsin. Bäş wagt namazyňa özüň bilen aýalyň. Gaýym bolmaly bolarsyň. Ýöne şoň bir has bir dogasy bar. Meň ýanymda ýazgyly ýöne. Onsoň men nomer telefonymy bereýin, nol 901 585 39 61. Şuny ýazyň. Onsoň ýaňky WhatsApp-dan ýa Telegram-dan. Muňa häk ediň, inşallah taala men şony ibereýin bolýamy? Bir başda nomerim bar. Bir imoňky 0 911 965 83 93. Bu da ýaňky Ruby kake Iranda bar. Oňam imo bar da burada, imo. Şu imoňky şundan gelip ol ulamalar şuň hakynda Kurandan, hadysdan doga öwredipdirler. Oňa inşallah şony bereýin. Inşallah umyt bar Allah sizi maksadyňyza ýetirsin inşallah. Atam diýýär çagasy bolmaýana çaga bermek diýýär bolýamy diýýär. Adam çaga alyp bilemok çagam bolanok diýip birinden alyp bilýämi. Hawa, musulman doganymyzyň soragy başga birinden çaga almaklyk bi asyl şerigatda dogry däl, söýülýän zat däl ýaly. Hudaý Taala uduuhum li abaihim diýipdir. Hudaý Taalaň bir söýen zady däl. Ýöne ejaza berlipdir, gawy zat däl ýaly. Ejaza berlende-de üç däne şerti bar. Awal başdan-a şol oglan bilen şo barjak ýeriniň arasynda mährem-namähremlik bar-da, şony dogrulamaly. Gyz oglanmy, ulalsa ertir gün adamsyna namährem bolýar. Erkejik oglanmy, ertir gün aýalyna namährem bolýar. Ýöne bolmaklygy şo hemme ýerde bolmaýar, keýin bolýan ýerleri bar, şo namährem boljak ýerini dogrulamaly. Ikilenjiden-de şo oglany aldamaly däl. Dogry enesini, dogry atasyny şoňa tanytmaly. Ýöne ýalandan eneň palany, ataň palany aldamaly däl oglana. Dogrusyny aýtmaly. Üçlenjiden-de şol oglan şu ene-atadan miras almaýar. Hala ene-atasy, ýagny öweý ene-atasy ölse, şolardan miras almaýar. Öz asly ene-atasy ölse, Olaň öýünde ýaşamasa-da, palanyň ogly diýilse-de, şu öz asly ene-atasyndan miras alýar. Elbetde, bir öweý ene-atasy öz diriliginde öz ogullygyna ýa gyzlygyna näme berjek bolsa, maly bar, ygtyýary bar, onda bir aýp ýok. Hawa şeýle. Ýöne maslahatym şi, mümkin boldugyndan bermäň. Näme diýip diýsene, bula ertir gün görseň oglan uşagy bolman duranyň oglan uşagy bolýar. Soňra muny deň tutanak. Kän ýüregagyryla bolýar, zatla bolýar. He ola jydabilmän berjekmiň bir istihara oky. Iki rekat nefil namaz okyda Hudaýa kal ýa Rabbi Allah şular meň gahymdan gelip dur, edeýinmi etmäýinmi ýa Allah diýdi. Özüne ýalbar. Oň Hudaý taala seň dişiňde bolar, huşunda bolar. Ýüregiňe ýa bir gyzgynlyk geler bermäne ýa bir sowuklyk geler. Şoňa gulak as inşallah taala maksat myradyňa ýetersiň inşallah. Hawa. Agamjan ýaňky perzent dogasyny soran oglan nomeriňizi soraýar goşmak 900 Hawa o däl 901 Ha. Hawa. Dogry. Goşmak 98 ýazmalylar Iranda. Goşmak 98. He? Goşmak 98 onama. Hawa. 901 901 ýazdym onam. 585 585 39 61 39 61 Assalamu aleykum gowmy amca Elhamdülillah thank you so much Ozan bar ahim. 39 61 dogrumy soň? Ha 39 61 hawa. Ine agam seredine hemmäni şu wagtky wagt imенно häzirki döwürde hemmäni gyzyklandyrýan bir iň uly bir sorag bar. Hawa. Häzirki şäher Palestina barada. Palestina barada bir bir aýdyp berseňiz doly ýagdaý. Sebäbi biziň eşidenimize görä, meselem men şu wagt Arabystanda biziň bu ýerde eşidişimize görä Palestina şäheri diýýär asylýetinde ýer ýüzünde iň bereketli ýerleriň biri diýýär. Dogrudyr. Asyl sebäbi Palestina şäherinde diýýär Dejjalyň öldüriljek ýeri şol diýýär tutup. Onamam iň kän musulman dininiň ýaýran ýeri Palestina diýýär. Hop. Şoň şo barada bir özüň doly doly aýdyp berseň Hawa göze elbetde diňe Filestiniň gürrüňi däl Beýtul Mukaddesiň gürrüňi. Beýtul Mukaddes diýlende şol Şam şoňa şoň içinde, Ordon şoň içinde, Müsür şoň içinde, Filestin şoň içinde. Şo wakalaryň hemmesine Beýtul Mukaddes diýilýär. Onsoň on bäşinji parada baş çaganda, Subhanellezî esra bi'abdihi leýlen minel mesjidil harami ilel mesjidil aksa diýýär. Bilýäňmi? Hudaý Tagala pygamberimizi şo gijede Şebi Miraçda Mesjidil Haramdan ilel Mesjidil Aksa, Mesjidil Aksadan ýaňy äkitdi diýýär. Ellezî barakna hawlehu ol Mesjidil Aksaýy ki Şoň töweregine Allah Tagala bereket berdik diýýär. Diňe Mesjidil Aksaň özi däl onda bereketli ýer. Şo wakalaň özi bitin bereketli ýer şo. Ozam şo taýdan o taýy bir hop musulmanlaň bir awwalky gyblasy diýen ýalak we köp pygambarlaň bolup geçen ýeri we şo turunda pygambarymyzyň meraja çykan ýeri we pygambarymyz şo taýda nefil namaz okyp bitin pygambarlaň ruhlary gelipdi şo suratynda pygambarymyzyň ymam bolan ýeri we şo suratynda bir gawulyk bir mekan ol. Ozam o taýynyň gawulygyna hiç bir gürrüň ýok. Elbetde hä Deçjalyň hakynda aýtdyň. Hawa Deçjal-da şol şo wakalarda Şam Şo wakada öldürilýär. Diňe Felestin diýen gürrüň ýok-da, hadyslarda şo wakada urşup, şo wakada öldürilýär inşallah taala. Oňada hiç bir şek ýok. Ýöne ýagdaý şu wagt Felestiniň hakynda, Gazzaň hakynda hakykatda elinden gelýän iş ýok bolupdy-da. Indi diňe şi doga etmeklik, ýürek agyryp doga etmeklik we bir-de şolaň Bolup duran ýagdaýyny hem gözläp durmaly ki ýüregimiz kafyrlardan ynjyp dursun, musulmana rehim gelip dursun we birde şolaň habarlaryny beýläk şeýläk ýaýradyp da barahym şolaň hakynda elinden gelýän haýry inşallah edip durmaklyk ýa. Hawa sözi. Häzirki wagt diňe şol galýada agam başgada hiç zat edip bolanaga görýäňizä. Hawa şeýle bolar gyndan sakla. Onam agamjan ikinji zat şoň içindäki Al Aksa metjit barada aýdyp berjekmi näme sebäpden şol metjit şöýle bereketli şöýle bir at at gazanan metjitleň biri. Hawa Mesjidul Aksanyň öz manasy şol daş mesjit diýip aýtdygy-da. Onam bi aňyrda ol aňyrdan awwal şony bejeren kim? Adam ata bejeripdirmi? Adam atadan öňçe perişdeler bejeripdirmi? Ondan bärde Süleýman pygamber bejeripdirmi? O şo suratynda bar ahim açyk goýan köpden köp pygamberleň şo taýda bolup ybadat eden ýeri. Şo taýdan bar şo taýda bir ýagny bir diýanat taýdan şoňa bir has bir gadyr gyýmat goýlupdyr ýagny. Şo jüre. Agamjan seret nefil namazynyň nähili okalýa diýä. Nefil namazy bilen baýram namazy birmi ikisi diýä. Nefil namazy bilen baýram namaz bir däl. Nefil namazda şu erteme iki rekat sünneti bar, iki rekat parzy bar. Eýni şon ýalak. Fakat niýetinde nefil diýip durýaň, aý şo Sübhaneke, Alham, sura, ruku, kowma, kada, sejde, eýni şol erteme iki rekat sünneti. Aýt namaz parh etýär. Aýt namaza sen baraňda, aýt namaz bu ertir namaz, bular nefil namaz. Aýt namaz bize wajyp. Wajypdyr-da dört däne tekbirli diýilýär. Dört tekbiri bar adam. Her rekatda üç tekbir idafasy bar. O-da keleme-i aýd bar, keleme-i aýd. Aýd kelemesi üç harf. Aýn, ýa, dal. Her aýt namazyň iki rekat-da, her rekatynda üç däne tekbir bar. Awwalkyň bir aýdylýan ýeri bar, ikilenjiň bir aýdylýan ýeri bar. Awwalkyň aýdylýan ýeri nirde? Şol ýaňky Sübhanekäni Allahu ekber diýip durýar ahym. Sübhanekäni okaýamyzda üç tarap Allahu ekber diýip şo zorda elimizi galdyrýas, soňram dördünji durýas, ymam ýaňky Alham okaýar, surany okaýar, ruku, sejde, galýar göňe. Indi bu taýda Alham okaýar, surany okaýar. Ikilenji rekada eňilmäkä ýaňy üç tarap tekbir, dördünjide ruku sejdä gitýär. Şu zat parh etýär biri-birinden. Ol nefil bolýar, bu wajyp bolýar. Düşündim düşündim agam sag bol köp köp agam indiki seret men Türkiýede boldum mesem Türkiýe döwletinde näme üçin adamlaryň köpüsi sekiz wagtyna namaz okaýar ýedi sekiz wagtyna okaýar günüň dowamynda. Näjüre düşünmedim. Ýedi sekiz wagtyna namaz okaýan adamy gördüm diýjek bolýan Türkiýe döwletinde. Ýedi sekiz wagt ýa biz bäş wagt okaýas olar sekiz wagt okaýarlar. Hawa men bir iki üç sanagyny gördüm de birem dälde bir iki üç sanagyny gördüm ýedi sekiz wagtyna okaýarlar. Elbetde weze. Edil siz ýaly ulakan ýaşuly adam. Hawa elbetde oň özünden soradyňmy hem şony näme diýip şeýtýäň diýip. Aý men o döwürler işlämsoň edil imin özi bilen ýüzbe ýüz arkaýyn oturyp gürleşip bilmedim ýöne iş wagtynda rugsat alýan wagty sekiz wagtynady-da. Mümkin weze mümkin. Bäş wagt namaz indi belli musulmançylykda bäş wagt namazdan başga namaz farz däl bize. Elbetde mümkin. Guşluk namaz okaýan bolsun. Oşa suratynda bärde ýaňky ady näme oň? Eşrak namaz okaýan bolsun. Mümkin ýaly şoför bolmaklygy. Bir näsemi men dogrulaýyn. Agamjan düşündim indi özüňiz barada bir aýdyp berseňiz. Biraz howlukma men biraz şuny dogrulamaly ýerim bar bir howlukma. Şuny dogrulaýyn. Hop. Sesim gelýärmi şu wagt? Gelýär gelýär alhamdulillah. Hawa näme diýdiň? Özüňiz barada bir aýdyp berseňiz. Eýran şäherindenmi agam siz? Ha biz biz Eýranda bolýas. Eýranyň da Türkmen sährasynda bolýas. Türkmen sährasynda men Kümüşdepesinde bolýan. Tüweleme tüweleme agam zat arada ýaşuly aradan çykdy ýatan ýeri ýagty bolsun. Amin amin dogan kabul bolsun. Hop başa başa soraman Pälwan. Indi agamjan seret ýasy namaz näçe rekat diýä her kim her hilli diýädä diýä belli bir zat aýdylanok diýä. Ýasy namaz ýasy namaz ähli sünnet boýunça henefi mezhep boýunça alty rekat. Dört rekada parz okaýaň, iki rekatda sünnet okaýaň, bu boldy ýassy namaz. Üç rekat witr wajyp, ýassy namaz däl. Ol ondan başga namaz, onda hetmin okymaly ýöne. Oň ýassy niýet edeňde dört rekat parz ýassy namaz diýip niýet etýäň, iki rekat sünnet ýassy namaz diýip doga niýet etýäň, witr wajypda niýet kyldym okyryn men üç rekat witr wajyp namazyny diýmeli-la, ýassy namaz diýmeli däl ýäni. Ol alty rekat bu-da iki rekat, üç rekat bolýar, 9 rekat bolýar. Şo suratynda. Hawa. Ine şu wagt ýazyp otyr birine garaşyp otyryn agam. Agamjan teniňde meselem häzirki wagtda aýdylan tatura nakolka bar bolsa namaz okap bolýamy? Näme ol? Tenine häzirki ýaşlar surat çekdirýärler-ä bilýän bolsaň. Hä, hal urdurýarlar. Hawa, surat çekdirilenden soň namaz okap bolýarmy? Ýa suratyň näme minusy bar, näme zady bolanok meselem? Başdan aýak weze, oňa fars dilinde bir tane halkubi diýilýär-da. Emma indi hal çekdirýärler. Okdur, galypdyr, ýolbarsdyr, keýikdir. Hulasa bir öz şaýty sewar gowurýany bolsun. Ol o zat haram ol. 118-nji aýat, Sure-i Nisa, Nisa surasynda. Şo tada Iblisiň bir aýdan kepi bar, Ve le'amurannahum diýipdir Iblis. Men seň bendeleriňe dessur bererin diýýär. Hudaý taşan Kuranda getiripdir şu Iblisiň aýdan kepini. Ve le'amurannahum men seň bendeleriňe dessur bererin. Nämäni? Fele yugayyirunne halkallah. Seni Allaň ýaradanyny üýtget diýip aýdar diýipdir. Allah taala ýaradypdyr-da, hala ýokmuşdyk. Onuň şony şeýtmeklik ötülemez haram zat. Indi bir jawan oglan edipdir. Toba edipdir. Toba edipdir. Elinden gelýän bolsa leýzer aňry bäri bir aýyrsyn diýipdir şo bilen. Ýo elinden gelmeýärmi, onda uzynrak kesin, başardygyndan kök etmesin. Ýo bärde ştada goýupdyr dany, görnüp dur. Näme etmeli? Oň namazyna päsgeli ýok, namazyny okap dowam bermeli. Sesim barýamy? Sag bol sag bol agamjan indi düşündim düşündim şu wada ýazyp otyrlar sorag berjegin agam. Hop. Men bu tadan bir göreýin. Göräýli. Ya Allah'ım. Bärik siz bar ahim bir tak jogap boljak bolýar musulman doganlarym. Efire geljek bolýarlar da. Bir Instagram gynasakda göteren ak bilýäň. Kän imtihan edip gördüm. Meni bar ahim suratyny äketjek bolýan-da. Onda-da bir gurup gör diýseň gurup göreýin. Belkem walla gelar. Bismillah. Ha başga bir sorag ýokmy? 4 aýdan kän keleýiň ýanyndan gaýtjak bolsaňyz diýdiňiz, rugsat almaly diýdiňiz ýan ýoldaşyna, dogrumy? Hawa dogry. Eger 4 aýdan az bolsam, gaýdyp bilýän, ýöne 4 aýdan kän bolsam, ähli zady üpjün edip, Hawa. Ýer içerini düzeldip, gaýdyp başarýar, ejaza bermese-de. Ýöne 4 aýdan edasyny ejaza almaly. Düşündim, düşündim. Bu gije bolar etsek näti? Boldy, boldy amjan, onda dynjyňyzy alyň arkaýyn. Hawa, uzaklaşyp barýar, ertir namaza turmaly-da, bilýäňmi? İnşallah boldy, boldy. Bolýar, saňa taňry ýalkasyn. Bolýar, bolýar. Allah Aýna şeý bolýar, aýna şu bolan gürrüň Instagram sahypamda bardyr, bolýarmy? Şo tada bar ahyn, ýakyn men save eder, goýar. Bu tada. Story'de de goýaryn inşallah taala şo tany görüp biler. Boldy boldy agam jan sag bol. Bolýar bolýar. Essalamu aleýkum. Hany ogully bolýar. Bolýar bolýar. Essalamu aleýkum.